Giçäsi, mehriban dogonlar. Ýene bir gezek salam. Öňüňize bereket, ömrüňize bereket. Başyňyz dik, janyňyz sag bolsun. Aýyplaşmaň, gaty gije galyn. Sebäbi öňüm aýdypdym, ýene daýdýan. Şu günkü gije galyşymda hiç ýyly tehniki näsaatlyk ýa bir bökdünçlik ýok. Men çağlamyň biri 1,5 ýaşynda, beýleksem 3 ýaş gowrak. Şoň üçin şulaň hemme durmuş portadyny öz energiýamy, mährimi, söýgümi siňdirmek isleýän şulara. Şoň üçin hemme işi ejesiniň boýnuna ýykama kömekleşýän. Şoň üçin çağlar ýatyrdym. Arkaýyn efir eder ýaly. Maşgala aladalar sebäpli gije galym. Şoň üçin aýyplaşmaň. Men şahatlyga iýerdim sepi. Şu gün şahatlyk göreli wakaly nähili şahatlygyň elinde faktlar bar. Men umyt edýän şol öňki ýaly ondan bundan gurrun eşitdim. Plany şeýle diýdi diýen ýazatlar däl. Sebäbi maňa şahatlyk ýazanna şol İstanbul wakalaryny şol wakaň edil merkezinde bolan iki sany biziň watandaşymyzyň şo taýda bolup geçen wakalar baradaky hakikatlary özüne ähli faktlar bilen ýetirendigini aýtdy. Inni diýdi şeýle faktlar baka şu faktlary halka ýetirmeli, halk şonu bilmeli. Şoň üçin diýdi, eger siz hak üçin, hakikat üçin edýän bolsaňyz şol işi, gelin şol hakikat baradaky faktlary bilelikde halk köpçüliginiň dikkatyna ýetirelim. Kim ýüzleşmek isleýän bolsa, kim şoň bilen baglanşykly öz belligini, garşylygyny, närazylygyny bildirmek isleýän bolsa, diplomatik görnüşde edep ekramly öz näýleligini bildirsin ýa ýalanlasyn ýa öz tezisini, öz elindäki subutnamalary, faktlary görkezsin diýdi. Benim şoň üçin bolýa diýdim. Inenni biz şahatlyga garaşýar. Şahatlyk gelsin. Şahatlyk gelenden soň hemmämiz bilelikde şahatlyk şu temada nähili faktlary öňe sürýär. Bu aktivistlerin içindäki şol iki tane aktivist şahatlyga nähili informasiýa beripdir. O zatlarynam göreli. Şahatlyk görýän bolsa, tomoş edýän bolsa, şahatlyga men şakalygy iýerdim. Şahatlyk saňa garaşýar. Garajoglan Giçäsi mehriban illeşler Jenap Şyhyf gelen okmy. Şakalygy iýerdim. Nuru Sapar şyltakçy gellimi kädip ýazypdyr. Men ekrana goýjakka medeni görnüşde diskussiýa edip bilýänmidi ýa-da diskussiýalara medeni görnüşde reaksiýa berip bilýänmidi? Gelin bilelikde görkezeli. Näme gerek şolara ýalaky zatlar nemetmek? Menem gowuryp baramak şonu. Ýöne diýemok şolara ýaly. Biradazyk özümizi saklap, özümizi kontrol edip pozitiv, polojitynlyk bolsak, söwmek ýa şolara ýalaky ak takmak, şolara ýaly zatlar adamyň öz awrasyny zaýalaýar, kirletýär. Şoň üçin gelin pozitiv bolaly. Ýagşy niýet ýarym döwlet diýär. Şoň üçin şatlyk gelýän bolsaň gelýär, gelmeýän bolsaň men efir ýapýan. Şoň üçin sebäbi men dogry massam ýaňy şol aktivist Rozova bilen eden efirimizde dogrudan ýadadym. Sebäbi o taýda bir topar mutkor, parazit, vampirem girýär. Tesvirçiligiň hem energiýasyny alýar.
tomaşaçylygyň energiýasyny alýar. Olar sebäbi mutkor, parazit, vampir olan tebigat şeýle ýaradylşy şeýle. Şoň üçin onuň ýadaýan. Şoň üçin çyn maýsam menem ýadaýan. Aýplaşman, eger şahatlykda çorba çykarlyk kiýsat ýok bolsa, tesvirçilemizem tomaşaçylarymyzam dynjalsyn. O diýip men efir ýapjak. Şoň üçin şahatlyk gelip gelmejeňi bilir. Men şu näme sepini şu taýdanam iýberýän. Şu taýdanam iýberýän. Eger görýän bolsaň şahatlyk. Şu taýda Risalat Raimowa diýen bir illeşme diýär. Men şaýady şok günün gelmesi dogry aktivistlere gözümün öňünde hüjüm etdiler diýe. Risalat biz hüjüm edilmedi diýemzok. Terrorçulukly hüjüm edildi onlarda edilen terrorçuluk. Ýöne Rozway iki tarapam günäkär diýdi. Taýýarlyksyz halky taýýarlykly garaşyp duran professional bir duşmanyň üstüne sürmek. Edil hiç ýyly uruş tälimlerini bilmeýän türgünleşip geçmedik. Ýaňy bir prizivnik diýilýär, ýaňy bir çağırışa gelen intek elinde tüpeň tutup görmedik eskerler toplap şol professionalny pulmýodyň öňüne itmek ýaly bir zat boldy diýip şeýle baka berýär. Şoň üçin bolan boldy, geçen geçdi. Ýöne biziň mundan almaly sapamyz öz aramyzdaky, töweremizdäki rejimiň informatorlarynyň, şuwulçylarynyň näder bolmaly. Men aýtjak zadym şol. Hakykat gerek, bugün tügeleme ýer geldim. Garajoglan ýyl gün bolup başlaýa berdek özü gelmedimikä? Başlaýa bereliň ha şu Risalat eýem temany başlatdy. Risalat men şaýat şol oglanyň şeýle urulanyň hüjüm edileni diýdi. Inni Timur Serkerde bilen biz umuman şu strategiýa taýdan näli bolmaly? Şol işler şo barada gurrun edipdik. Birinji gün netip bolsa has taýýarlykly, has goý, has arkaýyn kelle bilen, arasda kelle bilen netip bolsa şu taýda siziň ajaliniz diýip ýazypdyr. Sen öňürtü bir gowjaýa gaýrat edip sizleriň maksadyňyz näme diýe, biziň maksadymyzy şu wagta çenni öwrenip bilmedik bolsaň, Türkler geçmiş olsun diye. Senem Türkiye'den ýazýan bilýän. Şoň üçin geçdigi bolsun. Ýoluň hak bolsun, ýollaşyň hak bolsun, bolmasa da haly hekkelere çokundan geziber. Men ýadadym, samsyk soraglara jogap bermäge. Liberty, tügeleme döwleti ullakan zähmet bu mesele nokot goýançaň efire dowamam. Efire dowam. Men Azat Gaýtbaýewiň bir halkyň öňünde diňlejek. Ondan soň halkyň özü netije çykardym. Men aýtdym şol işe goşulanmak. Başyndan bäri mundan soň goşuljak geldim. Sebäbi biz bu işiň içindäki adamlary biz onlar şeýlerini tanýar. Abdukulyp Pahirdağ bilen adam satylşyklарyndan köp ziýan çeken. Ýaşullymyz, ýaşlyk, ýaşuly syýasatçylarymyz hemmesi bulardan ziýan çeken wagtynda. Bular inni täze döwrüň ruhnama döwrüniň ruhnamadan başga hiç zat bilmeýän gögöle çağajyklaryny, cüjüçüklerini bular oýnap, ýene de şol öňkü oýunlaryny eder söýdýärler. Essinler göreli hani. Biz durs halkyň hakykatyň hakyň tarapyndan, araslygyň tarapyndan. Ondan arkaýyn bolun. Agzybirliň tarapyndan. Biziň hakykat aýdýar.
Bäh. Gözel Ataýewa, salam diýe Baýkanny. Bolýa. Däde bolýan. Sag ol. Sizem sag bolun. Bir halk üçin iliminim bolmasa aýymynym dogmasyn diýip halk üçin. Ha, oştaýda ina Abdullah Abaýew diýip sen kime sokunýaň diýe. Men Yaradana wada edýän. Bir bara, Yaradana, ýekece Taňra, ata-babalarymyň iman eden gök taňrasyna, ýekece Taňra men iman edýän. Boldymy? Näme diýe? Şyltak atmak sögünçmi? O kaber bir bentlik şygyry diýe. Seňem uruň belli. Häzir göreli. Şyltakçydan şatlyk gelmez hiç kaçan. Şatlyk bolsa şyltak näme gerekdi? Halkyň akyn alasyndan beslenen şyltakçylar. Bady şyltakçylar bady ýatýan ürkökdir. Gowy koşky ýazyşyň. Boljak. Birazjyk üstünden emesseň, işleseň boljak tügelimi? Şunu il gün bähwidine tarap öwrü bilseň, il günüň bähwidine gaty boljak. Kadir Öwelmämmedow. Näme üçin watanyňy söýýän bolsaň gelip Türkmenistanyna alada eden ok. Türkmenistanyna göreşip bolýarmy? Türkmenistanyna adalat barmy? Türkmenistanyna hakykaty aýdyp bolýarmy? Ha? Nirde yatyp durup gördüň? Näme ýitçe? Türkmenistanyna olar ýaly mümkinçilik bolsa, hakykatdanam ziýany ýok, kynçylyk bolsun. Ýöne näme üçin öz jelladymyza aşyk bolmaly? Özümizi dardan attyrmaly, zyndan attyryp çüýretmeli. Näme üçin? Aýt sen şonu. Patarraky nurýan. Watanyň içinde biziň öz eňneşlerimiz, adamlarymyz bar, ondan arkaýynmy? Onna biraz diskussiýa edeliň. Liberty söz sende. Awa. Şoň üçin şatlygam men aňyrdanam e-maillenemi berdim. Bärdenem berdim. Awa. Şatlyk gelse gelir. Gelmese de men kan neme dibiljekkä Liberty bagyşla aýyplaşma ýöne özümiz alyp çykar. Sen moderator bolup otursaň bolýar diýseň, men çydar. Awa. Şoň üçin. O, ýene bir esas tesirçilerimizden. Gaýrat etsem şol adyň bir nemesene. Maksat Saparmuradowicz geldi. Studiýa baglandy, Maksat Saparmuradowicz ýazýar. Men Maksat Saparmuradowicz ýalylar bilen hiç şeýle nemedem, gürleşem. Politiski trup. Awa, men madara garşy, pametlige garşy nemetmeli. Şoň üçin bir adam durnukly bolmaly, yerlikli bolmaly, durnukly bolmaly. Ahlakly bolmaly. Şoň üçin gözel Ataýewa. Häzirdir şu men gowurýan tesirçilerimden biri şu adam bir gaty kyn ümdiýäýin men näme diýin
Bümmü diýin, näme diýin, okap bolanokdan adyň ýaman. B we C we R diýipsiň. Bir azajyk çalışsa öz üstüne gözel şaguly wanyň yzyna dyz bolup yetişäjek nuru diýär ýankyşol şygary nemeden. Awa. Gözel atay bar. Meni bağışlarsyňyz göňüňizde degen bolsam, özümden ula daýy diýen. Gelnejem rus bolansoň size rusça ýazaýdym. Şeýlemi? Gowy kakdyrýan ýok edýän. Awa, gelnim rus sigirli. Awa, da şükür. Allaha jana şükür. Bagta ýazylany görýän. Şol iki sancam ellerinizden öper diýär türkler. Çağajygma, Hudaýa şükür. Ýene bir 2-3 sany etjek, Allah ýol berse. Awa biz gijagarlyk giç başladyk, şoň üçin ýetişmeli, ozmaly. Ozmasagam iň azyndan bir türkmen halkyna, adamzada bir 4-5 sany gowy aň düşünjeli, arasda peýdalyja, naturalny çağajakyp bir adam yetiştirebilsek. Browlum bir gyzym bar, ýöne men isleýän, mundan soň 2 ugul, 3 gyz ýa-da 1 ugul 4 gyz bolsun isleýän, sebäbi gyzjagaşlar ýaman şirin bolýar. Mehirli bolýar. Ondan gyz diýende bu ene, bu dörediji, bu adamlaryň neslini dowam etdirýän, adamyň bu ýadrasy, adamyň maýasy, ondan bu gyz çagan, gyzyň aýal maşgalalan dünýä garaýşy, tema çemeleşişi we erkek adamlardan tapawutly bolýar. Olar detallara has jikmejik ýerlerine seredýär. Şoň üçin ondan gyz çagajyňa sereden wagtyň şoňa berýän söýgüň sen gaýtargysyny, hasylyny, şoň atражатыллыя, şoň näme diýin, gaýtargysy şoň aýna ýaly, şonu meselem bir oglan çagadyk, şonu meselem aýdaly sen 1 desibelle berýän bolsaň, şonu oglan çaga 5 desibelle gaýtaryp beribilýär sana. Ýöne gyz çagaş 20-den 30 desibellenen beribilýär. Şoň üçin aýal maşgalalarymyzda, aýal gyzlarymyzda gowy seredip, şolaň hakyky türkmençilik, hakyky tebigatyň kanunyna görä, tebigatyň kanuny bilen sazlaşykly, Allah Taala'nın kanuny bilen sazlaşykly bolmagyna çalışmaly. Şoň üçin men çağalam üçin çekken ihlasymy berýän, ihlasymyň gaýtargysyny, şoň atражениýasyny gyz çağalaryna täsir görýän. Birhili gaty ütkösüjük bolýar. Şoň üçin onuň men şu lezzeti köpräk alaýyn isleýän. Şoň üçin köp gyzym bolsun isleýän. Kimin köp gyzy bar bolsa da men şoňa guwanýan, buýsanýan, gutlaýan diýmek ol baý adam, baý. Ruhy taýdan baý adam. Şol mehirden, söýgüden ganyp içýän, mes bolýan adam diýmek. Men begenýän şoň üçin. Sebäbi biz aýal gyzlar bular ýaly çemeleşmegimiziň sebäbi biz günnägor halkynyň wekili. Bizde gynansagan Arap däp desturlarynyň, Beduin Arap çarwalarynyň dünýä garaýşy, mentaliteti aslında İslam dinine olar ýazat ýok. Ýöne İslam dininden soň bozan edil häzirkiler nähili oppozisiýa aktivistligi bozjak bolýarlar, Allah hekkä sokunýanlar. Şolar ýaly soň İslamy bozanlar bar öz bähwitleri üçin, syýasy bähwitleri üçin. Aslında İslam o däl. Hiç bir diniň çykyşyny okudy, başdaky maksady o däl aslında. Ýöne soň ütkeýe gynansagan, Päliyamanyň eline häkimeti, diktatorlaryň, Päliyamanyň, vampirleň eline geçip ütke. Şoň üçin biz nähili aýal gyzlarymyzy näçe biz aýasak, şoňa näçe gowy seretsek, şolar näçe gowy öwrenip, şolaryň gadryny bilsek,
Biziň neslimiz, biziň baýlygymyz şolar ýaly bolýar. Biz intak birinji çağamyz bolmanka öňüm aýtdymy bilemok. 6 ay Moskwada ýörüýdi. Hünärmen getirip 6 ay kurs gördük Türkiýede. Kurs gördük. Gelinimem menem kurs gördük. Umumyň şu adamdaty dogry nähili ýetişdirmeli. Nähili ayal erkek gatnaşygy bolmaly. Nähili dogry bolmaly, nähili arasda bolmaly. Özüňi hem ruhy taýdan hem beden taýdan nähili arassalamaly çağan bolmanka. Hemme zatlar şular okuw ýalyp öwrenip. Men nähili çağa dogrulyanyny bilýän. Onda da professional derejede men islenlik wakada şular ýaly wakada çağa dogurmagy kömek edip biljek. Elimde kagydym ýok. Men kurs gördüm, sapa gallym. Diýene tejribem bar. Men özüm kömek etdim çağalam. Men özüm dogurmamy özüm kömek etdim. Şoň üçin gowy görýän. Hemme ihlasymyzy dirmek isleýän. Belli bir ýaşa çenli çağalara sen çağalaryň hüzürini, lezzetini görüp bilýän. Belli bir ýaşdan soň çağalaryň öz kellerine görä öz uğruna gidýär. Olary öz ýanynda köp saklap bilen. Okuw bolýar, çağalara wagt bolýar, o bolýar, bu bolýar. Ýöne edil häzir okuw çagy da däl. Şoň üçin öz ýanynda, hemişe ýanynda şondan näçe köp lezzet alyp, şoňa näçe ihlasyň köp siňdirseň, geljekde şo siňdiren ihlasyň saňa şolaň ihlasy, söýgüsü, sen maradaky aladasy bolup gaýdyp gelýär. Şoň üçin garrylar öý edip, en atalary öz çağalaryndan aýyrmak, ene atalary aýratyn bir garrylar öý edip bir ýerde tutmak, bu jemgyýetiň köküni paltalamak. Maşgala bütün adamzadyň maýasy, şäniňi, maňyzy. Şo maşgalany näçe arasda bir ýokarky ille tutsak şonça gowy. Şonu bozsak hemmen bozulýar. Ondan biz mutorlaryň oýunjagy, haramzadalaryň oýunjagy, ondan diktatorlaryň özü dörek gidip otur. Şoň üçin maşgaladan başlamaly. Arassaçylygy özümizden başlamaly. Özümüz arassa, ýani ýoldaşymyz arassa, ruhumyz, bedenimiz, hemme adamyz arassa, çağajyklarymyz arassa. Ondan arassa adamlar energiýasyny birleşdirip zynjyr emele getirenne şol jemgyýeti erwet güýçler, negativler, vampirler, hiç zatlar täsir edilen siz pikir etme. Şu ösen döwletlerde, ösen sivilizasiýaly ýurtlarda kanunlar şu zada saklap durdy. Ýok, kanunlardan öňürti dogry maşgala gatnaşyklary. Dogry maşgala döretmek esaslary saklaýan kanun soň gelýär. Başla. Näme diýär? Şu şeýhyden geljek faktlar gelmän geçsin. Näme men jogap berem. Gözel hiç ýeli göňüne degen ok, däde diýip bilersiň, atada diýip bilersiň, daýam diýip bilersiň, hiç ýeli bu zatlaryň nemesi ýok. Ýöne däde baýhan diýip orça ýazdyň bolýar, onuň men bir hili tany men diýdim ýegennemden biri ýazýamy. Bir başga profilden datdan diýip. Men tuğuluma epesli ýegenim ba. Şoň üçin şondan nemetdim. Şondan biri maňa nam ýok diýem kädip. Şondan. Sen bagyşlarsyň eger nemerek, gödögrek nemeden reaksiýa beren bolsaň bagyşla. Nur Sapar jelladyna aşyk bolaýsa millet, isle azan dinlet, isle jaň dinlet. Bermese garşylyk sürüdür elbet. Alaýykdyr oňa müdümi eziyet. Omar Hayyam. Beýik adam. Omar Hayyamy köşke çağırýarlar. Döwlet elden gidip barýar. Dönükler, peýdakeşler hemme tarapy eýeläpdir, döwlet elden gidip barýar. Ondan Omar Hayyam aýdýarlar, "Birda" edip sen niýeler bu hökümeti, döwleti alyp çyk gaýrat edip sen niýeler bu nemäni? Sistemany, bu adamdady, bu döwleti, halky
gayrat edip palat etdiler. Umar Hayyam şonda näme diýär? İlkinji razvedka aragatnaşyny, razvedka ulgumyny döredýär. Häzirki iň öňde barjy razvedka, gizlin habar gullukları şoň tiltimlerinden hiniden peýdalanıp gidip oturlar. Amerikada Umar Hayyamy öz başyna bir akademiýa, öz başyna bir tema ýaly edip ulanýarlar. Umar Hayyam kim bilýäňizmi? Oğuz Rabatlı Oğuz. Oğuz Rabatlı Umar Hayyam. Ýagny dowulan ýeri Oğuz Rabat. Hakyky türkmen, hakyky Oğuz. Köp taraply beýik alim. Allah Taala kada kanunlary bilen, tebigatyň kanunlary bilen %200 sazlaşy bolan gaty beýik ustad. Pikir edýärler Umar Hayyam ol rubaglar ýazypdyr, içkini, şeraby, onumun öwüpdir zat diýip. Bir Gırgyz, ýalňyşmaýan bolsam bir Gırgyz alymma Amerikada ýaşaýar, şol bütün Umar Hayyamyň setirlerini, şifrelerini şo razvedka boýunça berýän habarlarynyň hemmesini çözdü diýen ýaly şo. Ýürüti kitap edip çykardy. Häzir ady ýadymda da. Şolar ýaly Umar Hayyam sözüni ýatlatdyň, ömrüňiz ok bolsun, gaty jaýdar, ine pikir edip görüň. Umar Hayyam baryp haçan ýaşap geçen ýöne şo adam jemgyýetde gynantagam problemalar bolan. Hemme zat biziň elimizde. Siziň näme diýär? Agam gaty görme şatlyk tilkiye diýär. Arslan Muradow, salam. Hoş geldin. Tusanbek Gaçakow, assalamu aleykum döwlede, salam illeşim. Murat Ataev, Bağ ek agam diýär. Men ekipýörum bağ. Ekýän. Hemişe ýydarlayan tomoşaçylarymyz bilýändir. Men öňçol bağ ekişlik kampaniýasyna da gatnaşyp, 2 sany bir agaz oturdupdym. Ondan soňra gabat gelen şu kampaniýalarda oturdýan. Her ay agaç bilen baglanyşykly, şol ýörükde agaç alanyň, nahal alanyň, agaçlandyrylsyn, tokoy edilsin diýip ýörükde şoňa özüm haýır hatamyda da ýygyterli ýagdaýda pul geçirip dur. Murat Ataev dowur diýen köpelmeli. Arslan Muradow, şatlyk görkezme alyp duranlar şu wagt diýe biljek gel. Plan ýetem ýalançy. Şoň üçin şatlyk geljege meňden ok. 28 minut boldy. Bir sagat ýaly efirge deliň öz aramyzda onunla. Ondan ýapars, gelmese özü bilsin. Şatlyga bir gezek şans berildi. Men öwran gaýtalap üstüne basyp aýtdym. Geçen gezek ýaly bolmasyn diýdim. Plan diýdi-de, faktlar bilen geldidim. Şo 2 aktivistem diýip alyp geldim. Onda da men olaň diýdi, janyna howp abanar, men onu diýdi boýna alyp biljekkä. Ýöne şolaň faktlaryny, iýeren faktlaryny diýdi men halka görkezjek. Halk karar bersin kimin kimdigini diýdi. Halka şeýle bir ýagşylyk etjek, halka maňa söýüp ber, agent diýip, o diýip, bu diýip diýdi. Any göreli. Nur sapar, birazajyk çalyşsa, diýipsiň, öňe geçjek diýipsiň, niýetimi dogry düzgün okaman, gyssanyp çyk. Tokçagadyň iýipsiň diýe. Nur tapar. Goýja näme deliňle mara? Şu wagt gowur başladyk, gaýrat edip pozitiv bir energiýa guşagyň meýdançasyny emele getirelik. Şoň üçin gerek gel näme? Garazoglan türkmen tügeleme efire ýüzden gowrak illeşimiz garaşýa hemmemiziň
Baryňyza şükür. Allaha ýalkasyn, men öňem aýtdym. Men maksadym şu türkmenim YouTube kanalyny dünýä türkmenleriniň bähbidine boljak, türkmeniň bähbidini arayan bir lobby kanala öwürmek diýdim. Garajoglanam esasy hak bileleşiginiň esaslandyrjylarynyň biri höküminde şol işe esasy gollaw berýändiň biri ömrüňiz ok bolsun garajoglan sag bol, ýöne öňem aýdyşmaly, ýaşlaryň öňüni açmaly. Şol işleri ýola goýup, telekanalymyzy ýola goýamyzdan soň bütün işgärlerimizi, kadrlarymyzy ýaş öz ýaşlarymyzdan goýup, şolaň ýanyna bir maslahatçy höküminde bizem gollaw berip, ýöne esasy şol ýaşlary şol işiň içine işeň sokmak, şolara tapşyrmak. Sebäbi o ýaşlyň energiýeti bizde ýok, kim näme diýdi diýeber. Kim özüni allar. Şoň üçin hem energiýa taýdan hem gujur gaýrat taýdan hem ýaşlaň döwrowaplyga uygunlaşyşy bu zatlar düýünden başgaça bolýar. Bizden gowy, men ha çagajyklamaýdy ýa-da biri 1,5 ýaşy beýleki 3 ýaşa golaylar. Men öwredem okşalara. Gelýär notebook'un başyna men bilmeýän zatlar edip dur notebook'da. Eline telefon berýär, telefonyň men bilmeýän funksiýalary oýnap otyrlar. Nirden gördiler, näme etdiler? Gelmem göwrülkäken radiasiýa diýipkän bir telefon näme edip duranokdy. Uzak durýardy radiasiýada. Ýöne bilemok çagalar şolar ýaly onuň pikir etip görüň. Ýaşlara şolar ýalap mümkinçilik döretseňiz ýarýalar şu taýny. Şoň üçin men bar höwesim şu öz maksadyma ýetip telekanal açyp ýaşlara tapşyrmak. Ananyň şeýle ýaşlamy bar. Intek olar sahna çykmady. Sahna çyksa şey dip teredip buýsanyp paýran alarsyň. Bu görýändiňiz hiç adamda. Tosanbek Kaçak döwlet agadaşlary ýurtdaky okayan türkmen gyýylardan ökde hünärmen çykyp bilermi? O gaty güýçliler bar. Gaty güýçliler bar. Azatlyk radiosyna ýygy giderli ýagdaýda türkmen, dünýä türkmenleri gepleşigimizdäki studentler, migrantlar, Türkmenistanyň içerki daşarky syýasaty baradaky diskussiýalarymyzda gaty yerlikli çykyş edýän gyýlamyz gaty. Ýewropa ýurtlaryna, öňkü Sovet Soýuzynyň ýurtlaryna zatlaryny okaýan gyýlamyz zatlarymyz bar. Heniden bar. Tügelim. Türkiýedäki migrant gyýy gelinlerimiz bar. Döwüp duran. Ýöne olara şowmenlik gerekkel. Şow, şöhret baralyk, rating gerekkel. Olar häzir garaşyp otyr. Haçanla Türkmenim telekanaly işe başlandy, hemmesini görersiň. Nädip bolsa. Buýsanarsyňyz. Şol buýsanjy siziň bilen paýlaşmak isleýän, şol buýsanjyň siziň ömrüňize ýene bir 30-40 ýyl goşmagyny, ömrüňizi uzatmagyny isleýän bir türkmeniň ýagyrnasyna şemal çalanny bir dogry sistema döredip, bir döwlet sistemasyny gurup, kanuny, adalaty hemme zady edil Ýewropa döwletlerindäki ýaly ýola goýup bilýändigini, şunu başaryp bilýändigini görkezeliň, suwda edeliň we soň buýsanyp ýaşaly. Soň awtomatda gidýär hemme zady. Baýhan aga, taňry ýalkasyň gyýyk aýal maşgala goýan hormatyňyz üçin super diýýär. Biz köp çağala maşgalada önümedik. Şoň üçin oňam köp berýän tejribesi bar. Men ýetişmegimde iň esasy rol oýnaýan men kiçi aýallygym boldy. Men ýaňy 3 ýaşyna girip girmämkem maňa okumany öwretdi, surat çekmäni öwretdi, köp zady öwretdi maňa. Meni gowy edip ýetişdirdi. Men şo ustadym, men mollumym, hojam şol men iň kiçi uýan.
ayarlygyny, mehriban ayarlygyny hedret alynäme diye, biri maňa diye bir harp öwretse, men şoň diye 40 ýyl gapysyna gul boljak diye. Indi men şol ayarlyganyň näme etsemem şoň hakyny öwedin dogry bilmeýän şoň maňa eden ihlasını. Şoň üçin şo taýdan men aýalgyzlaň gudratyny gördüm. Şo taýdan görüp başladym. Aýalgyzlaň hakykatdan ham tapawutlydygyny. Inni Türkiýe Döwletler Radio Guramasyna işleýän wagtlam, soňam Azatlyk Radiosyna işleýän döwürlerimizde iň esasy informasiýa görüşini iň öňde hereket edýän, ýurduň içinden esasy informasiýalary, döwli informasiýalary, wajyp informasiýalary iýerýän, getirýän, tasdiklaýan umumyň informatorlarymyzyň 180 ölügi diýen ýaly gyz gelinlemizdi. Häzir gyz gelinlemizin İstanbul'da görkezip beren edermenliklerini bir görseňiz, bir bilseňiz, adamzat taryhynyň hiç bir romanyna, hiç bir kinosyna olar ýazat ýok. Ýöne hemmesin biz ýazar, hemmesin biz kino edip adamzadyň altyn hazinasyna goýarys. Bizim gahrman ýasamamyza gerek ýok, bizde bir topar gahraman bar. Olaram kimler? Daşary ýurtda işläp beren gyz gelinlerimiz. Oňmuň hojalygynda sırkawlara, garlara oňmuňa seret beren gyz gelinlerimiz. Ana esasy gahramanlar şolar. Diňe gyz gelinlerimizmi? Bärde tema gyz gelinler bolan soň aýdýan. Ýöne biziň erkek adamlarymyza sütünü süýnüp gelip ýa-da şonno da akıllı paýgasly analiz edip akıllı paýgasly şu taýda tesir ýazýarlar. Kimiň üçin? Halkymyzyň, watanymyzyň geljegi üçin. Ina gahramançylyk. Gahramançylyk diýip şoňa diýilýär. Men köpsini duýýan, giç gelip biziň efirimize gatnaşyp, efiri beýleki öz ýaly watandaşlarymyz bilen alyp barýan watandaşlarymyzyň ýa-da ýagdaýda gelýändigini men duýýan şu taýdan. Sebäbi men 27 ýyl ýaşadym Türkiýede. Türkiýanyň şertlerini gowy bilýän. Özüm baryp gözüm bilen görüp gaýdýadym. Türkiýede işleýänniň nähili ýagdaýdadygyny. Ýöne şolar hiç wagt bir video düşürmedim, ýa surata düşürmedim. Özüm üçin edendem ýöne hiç wagt bir PR üçin, bir şöhret barazlyk üçin, sensiýasiýa üçin edip bolardy şonu. Ýöne bir gede gederdim. Soň hiç kim saňa anam bildirmezdi. Ýekejede dostum bolmazdy. Indi häzir müňlerçe dostumyz bar. Onda da baş dostumyz bar, jan dostumyz bar. Oglany gyzy, hemmeti bilen. Päk yürekli, päk niyetli. Hemmesiniň ömrü uzak bolsun. Hemmeti bilen duýy çörek içdik Türkiýede. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan bileje görüşdik, bileje diskussiýa etdik. Türkmeniň çekýän kynçylyklaryny. Hemmetiň toýuna bassyn. Döwlet baýhan istat etmedi. Döwlet baýhan araçy boldy, biziň watandaşlarymyz etdi. Şonu şeýle bilin. Hakykat şol. Sebäbi olardan informasiýa gelmese, olar bize informasiýa bermese biz hiç istat edebilmez. 99% şolar etdi, 1% belki biz edendir. Görügül ben. Assalamu alaykum Döwlet baýhan. Wa alaykum assalam. Konsullukda eden ettilik ýokardaky rejimiň buyrugy bolýan bolsa, bizim ýurdun
içinde partidan hereket bilen karşılık görkezmeli bolmasa ol rejimi yeňip bolmam kadiýen. Näme diýjek bolýaňa men düşünemok. Düşünüklere git. Onuň menem öz şu temada pikirimi paýlaşaýyn. Arslan Muradov görogly ýurtdaky 40 ýygdyň bamy diýe. Ine? Ine. Ine bolan gowy jogap. Gözal Ataýewa men özüme paýt bilerdim. Siz ýaly ylymly, bilimli, adalatly daim bolsa mywaşly ýok. Tawul. Biz hemmämiz dogana gözel. Hemmämiz dogana. Hemmämiz oğuz atadan dälmi? Bizim aslymyz bir dälmi? Hemmämiz dogana. Belki ykwalyň eli birimizi bir ýurdatdy, beýlekimizi başga ýurdatdy. O welaýat atdy, bu welaýat atdy. Ýöne bizim düýbimiz, kökümüz bara. Şoň üçin öz daýyňdanam ýakyn göräýin. Ramazan Cuma geldi. Assalamu aleykum illeşler. Hem döwlet ağa. Salam. Ramazan Cuma. Murat Ataýew agam bag diýenime ýalňyş düşünme. Sen ýaly adamlar köpelsin diýen. Düşünýän men edebi tarapym ermetdelmen. Birazjyk bagşyçylyk, birazjyk türkologiýa, birazjyk ujundan ba. Murat Ataýew senden ören sen bolar. Ýok. O diýeniň ýalňyş. O diýeniň ýalňyş. Biz şeýle pikir edýädik. Biz okuwnalyk 6 aý, şonda da o taýda da ilmi subutnamalar bilen köp zat neme edilýär. Biz şeýle pikir edýädik. Çagaçyk dowulýa hiç zat bilenok. Muny özüň terbiýelemeli, muňa özüň harakter bermeli, zat etmeli. Ýok. Her çaga öz boluşly, öz harakteri bilen dünýä ýynýär. Awtomatik ýagdaýda edil telefon alaňda içinde hemme programmalar bar. Şoňa ýalyky gurulgy gelýär. Maňa meňden ok. Oglum gyýdym meňden ok, gyýdym ogluma meňden ok. Hem keşip taýdan meňden ok, hem häsiýet taýdan meňden ok. O mene beýledi bolsa. Şoň üçin adamda çeýdip kämilleşýär. Men demeller, has kämilleşen görnüşi varianty bolmaly. Şoň üçin Murat Ataýew men nire geldim, gurrun näme barada. Allah nur diye. Halkyň özara pikir alşygy Allah nur. Watandaşlaryň özara pikir alşygy, watandaşlar özara pikir alşýar. Men diňe ekrana goýup berýän men moderator. Boldumy? Ya başga da eşitdeşiň gelýän bolsa, näme eşitdeşiň gelýän bolsa aýt, şonu sana eşitdireli. Ramazan Cuma. Näme diýe? Nur Sapa döwlet ağa öz sözü özüne nesip etsin diýdi geç jana o diýe. Gözal Ataýew Baýhan ağa sizi erwet komment ýazýanlara üns bermäň, olar görüpçülük edýär size. Suru awsatsyz bolmaz diýe. Mesligi diýe. Goýun götürer, goýnuňam garasy diýe. Şoň üçin ondan biz sögünç elebele zat bolmasa, çakdan aşalyk bolmasa, şonda olaram ekrana goýup görkezýär. Sebäbi bu gepleşiklerin hemmesi strategiýa gurulmalary, halkara gurulmalar tarapyndan analiz edilýär. Halkyň psikologiýasy, halkyň ýagdaýy hemme zady şeýdip öwrenilýär. Şatlyk gelli. Häzir şatlyk. Burmut şu kommentleri neme deyin, dynaýyn, ondan seni neme aljak studiýa. Häzir burmut. Hemmene jogap berersiň, soň häzir sen hiç kime jogap berjek bolma. Halk, watan, salam diye.
Hmm. Şatlık hoş geldin. Şatlık salam. Eşdiýäň mi? Eşteýän ýöne bara saňa girip bolana meni bara blog edipsiňmi näme men beýleki başga akaunt açypşymat, başga akauntyň üstü bilen men girdim. Näçe adama nemedýän daşy Azat Haýtbaýewa da uğratdym, gaýrat etdidim, bir aýtawşa döwlete diýdim. Meni blog etse men nireden gireýin diýdim. Azat Isakowa da uğratdym men şonda daşy nemesine gaýta olara meni başga nomerden girýär diýip blog edýärdi. Men sesimi eşitenden. Beýle bolmak gerek gäle bir erkeklik çağırdyň. Benim sana teklif etdim, senem hasyl etdiň bir Men sen haýsy blogdu näme akauntyňy diýip bilen, birden sen zada bu ýazyp topar goýardy. akauntyň bar. Şatlyk. Girip bolana. Men nirden bilen o zady. Gel şeýledili. Indi şolar ýalyk ýagdaý boljak Türkmen bolan. Sen öz şu akauntdan men mesela girýän mesela şol akauntyny görkezmaňa. Bolýarmy? ya men akauntum Türkmenistan watanım menki. Online mahabat hyzmatlary. Bolly. Men nemeden soň seredýän şol neme filtre. Şo taýda bolan bolsa, senki şo taýda bolsa men aýrýan şonu. Sesin kesilýär. Sen internetinde problema var, ýalňyşmaýan bolsam. Şat aýplaşma. Eger Ya men sen ya sen sebäpli näder açyp soraýan bilýän, bolan men bolsa, men kötü başga ýeriň soraýan seni. akauntundan girip oturdum. Düşündim. Günä menne. Awa, men şu nemäni düzeldiýän bolýarmy? O ya bir giden zatlar ýadyýarlar o näme diýip men bärde gorkak goýamak men erkek ýalyk girip oturýan o ýerde ýöne saňa kommentariýa da ýazyp bolanak daşy kommentariýada başga bir ýazyp bolanak näçe adam kommentariýa diýmesin screenshotlary bar uğratdy maňa. Bäh. Ýady bilenoklara saňa hiç kim. Men töwerüňdäki adamlara ýazy bilem zok diýe. Men girip ekrany tutup telefonyň kamerasy bilen görkezip men sahypaň içine girip filtrlere seni görkezýän filtrde de ýok. Näme bolýar men bilemok. Olaram biziň ýazanymyz çykan ok diýe. 7-8 tane komentary ýazyp çykmady. Näme bolýar diýe. Bizi bloga goýduňmy diýe. Mene hiç da demedem ok. Onçosun bilemok näme bloga goýanyny ýa-da edeniňi. Men sesimi eşitilýärmi? Awa bu istilýär sen sesin. Seni dinleýär şatlyk. Hani sende Awa nähili men faktar dinleýär. bar? Awa sen şu gün Böyle halka näme ilk diýmek bilen daý isleýän, näme şeýle ýetirmek bir isleýän? gaday daýyn. Men siziň men siziň özüňize birji sowal beresim gelýär. Size populярность gerekmi ýa awra gerekmi ýa ýöne bir ýüregiňdäki watana bolan hereketin gerekmi? Şatlyk sen mehmanmy, men mehman? Şonu bir jogap bersen. Sen mehmanmy, men Ýok, mehman? ondan soň men size birde dinletjek onu. Onu bir audio zapis dinletjek. Şunça wagtlap sen men kanalyma seredýän. Eger men reytinge kowalaşan adam bolsam, meni Istanbullakylaryň arasynda görerdiň. Meni beýlekileň arasynda görerdiň şatlyk. Meni şolaň arasynda görmeýäniň sebäbi men öz bähwidim üçin men professionalny mitbuat işgäri. Menem nähili manipulasiýa edilýänini, nähili reyting ýasalýanyny bilýän, maňa da öwretdiler. Yalan propagandaň taktiklaryny, strategiýalaryny ýöne men ulanamma. Menem çişiri bilýän şu kanaly. 30-40 müňlük edibilýän şu kanaly. Gerekkä maňa. Hala eşitelýärmi men sesim? Eşitilýär. Onda dinle bir zapis goýýan. Goý. Eşitelýärmi zapis? Ýok. Mikrofona ýakyn tut. Eşitelýärmi şunu? Ýok. Gelenok ses şatlyk. Mikrofona ýakyn tut.
Ya mikrofonda men telefonun ödünden eşdirip men beýle akawuntdaýym da düzülen da şondan. Böyle umuman var ya şu yerde näme meeting bolýar, näme diýämi. Mene şonu bir zat açyk. Şu zat ýöne köp gurnalan bir zat. Näme üçin gurnalan? Sebäbi Murat Kurbanow bir meňki kimşe Nur Muhammed Annanow diýe şu ikisiniň toslap tapan adamlary çürkejek bolup adamlar alla bolup aldap nemeden işi. Näme üçin men şunu şeýle diýen. Maňa şu bir oglan jaň etdi. Başda SMS ýazdy. "Şatyk senmi?" diýdi. "Menim hawa men" diýdi. "Men nomery hem berdi de bak." Maňa aýtdy, "Şu suratdan birini, iki sanak suraty aýyray" diýdi. "Näme üçin?" diýdim. "Şo ýerde" diýdi, "ikimiz" diýdi, "nähak düşdük" diýdi. "Näme üçin nähak düşdün? Kim sen?" diýdim. "Bolin, men ýa-ni adyny aýtjak gel, adyna maýda oturjak gel. Onuň öz haýyşdy boýunça aýtmadlygy karar etdim-de. Sesim ýitdi diýen men." Yok gitanok. O gelip dur. Ya ýitanok meşdilýärmi? O gelip. Awa. Onuň olar aýtdy biz diýdi ýöne diýdi metroda diýdi gelýärdik diýdi biz ýöne bir ýerlik barmaldyk diýdi. Şo ýere metro bardyk birden diýdi. Metro bardygym bolýan diýdi. Ýa-ni diýdi şo ýeriň polisiýalary näme bir zada ýabançy diýdim, pawançy diýämi, näme Yabancı şubede. Tasarrufda seredýän addel bölüm. Awa şolar karaçy geldiden nemetden tutup alyp gitdiler bizi diýdi. Bolýa diýdim, alyp gitip durany niýe gitdi şuňa maşyna mindirdi görsek olaram bar diýdi. Biz olar YouTube'da, TikTok'da da onlamynda görýär diýdi. Bizim tank golly hayran galyp. Indi şu ýerde ýene bir sorak ýa-da çykdy da ýa-ni pasolstwa arda ýadypdyr, hat ýadypdyr. Pasolstwan işgärleri. Ana pasolstwan işgärler arda ýadypdyr, hat ýadypdyr, oýun şo ýerde gol çekmelken diýe. Şo gol çekilende diýe bizim familiýamyzy diýe pasolstwa nireden bilýär diýip şo sorak ýa-da çykdy. Pasolstwa bizim familiýamyzy nädip bilýär? Menem aýtdym, nireden bilen, sen bilmesen olar. Ben özüm görmedim. Günü aý ýyl neçeldi? Awa, şo doglaňyny aý ýyl neçeli bar diýip aýtdym. Ondan aýtdy, biz diýdi bir zatdan diýdi gumany aldylar diýdi, elimizden diýdi. Biz ýanymyzda şo kimlik hatymyz bardy, pasportymyz bardy diýdi. Eşdilýärmi men sesim? Awa. Pasportymyz bar, zatymyz bar diýdi. Şoň bilen bilelikde bizi aldylar. Ondan men ona sorak berdim. Seni surata düşüren kim diýdim. Bilemok ya, most men oýnap jaň edýänim bolmagy mümkin. Men o tarapynan bilemok. Ondan ýöne şonu şeýle jogap berdi. Ay men bilemok, tanamok. Meýtim sen tanamaýanmasyň durrakmy diýdim. Bir gedek adam surata sen düşüren adam bilýärsiň. Türkmenmi, türkmi diýdim. Bilemok diýdi. Biri geldi düşürdi bizi diýdi. Şo ýerde de nämetden biziň at familiýamyz şo ýerde gitdi diýdi. Ata aňarda aýalym hem özüm mardan eken ol oglanda. Aňarda gyýgyryp ýatyr aýalym. Biz näme iş etdik, gene näme etdik, biz näme uşu bir näme diýen adamlaryň derdinden uşu köçede de ýörer ýalak däl zat däldi. Men aýtdym faktlaň barmy diýdim, şo ýerde diýdim. Hemme zatlarym bar diýdi. Bar zatlaryny uğratdy. Şo ýerdeki video ýazgylaryny, ähli bolan zatlaryny ondan aýtdym. Ýa-ni şo ýerde kim şo maşynda bir söýüp gitýär kargoçy. Kargoçy söýüp gitýär. Ünsöremesen şo video. Men şo maşynçy oglan bilenim gepleşdim. Elim ýüregiňe tutdy. Halisala ýüregiňdäkini aýt diýdim. Olam ýüregiňdäkini aýtdy. Hakyky zady gurrun berdi şu ýerde. Diýjek bolýanladım. Ol oglanyň günäsi ýok. Ol oglan prosto şo bir iş bilen şo ýerik bar ýa. Bir neme boýunça, sebäp boýunça. Ondan ýanky bar ýa bolyn diýip birden diýe adamlar diýe üýşýär diýe aňardan gelýär diýe öz aralaryny urşup dur diýe, öz aralaryny gyýgyryşyp dur diýe, öz-özlerini emetip dur diýe. Ünsöremeten şo ýerde biri balagyny sipdirmi, näme etipdirmi, o dökülen bir zatyndan gorkup sidigiň nemesi bar diýe. Ondan meni baryp aýryşdyrjak boldum, daýat etjek boldum diýe. Şoňa ýazgysy bar, videosy bar, oňun elinde telefon nemesinde şo öz telefonda düşürýär, daşy maşynyndaky kamera ýazgysyna çelli, maşynyň daşky içki kamera ýazgylaryna çelli maňa uğratdy şol adam. Lişni ýazgylaryny çelli men hemme zadyny çelli men gördüm, analizem etdim men özümçe. Ondan men tähi oňa maňa berme diýdim. Menem bolýar diýdim. Ýöne ýer gelen ýerinde efirde men ulanyrmydım. Indi
bolýan adam indi maksat diýip bir oglan var şo ýerde. Maksat diýip bir oglan ýüze çykdy, çipa pasoçdan içine bardy. Nämäni urupdyrlarmyşyn, ýa-ni kim şo Farhat diýilen oglan urupdyr, ýene näme edipdir diýip. Maksat diýilen oglan başy pasoçda barmadyk ol şo güni. Näme üçin täze maksat diýilen oglan gün efir edip otyrdy. Indi ödüm gödäňine getirip gün efir edip oturan ýerinde öz jaýynda ol oglan teleport bolup bilmeýär, srazu efirde onlara geçip bolmaýar. Ya on efirini ilişni men özümem görüp oturdum şo ýerde. Efirini fin edip oturdum. Şol efirde men özümem gurlaşyp oturdum şoň bilen maksat diýilen oglan bilen. Şo efirde da şo sutnamatyny çeli ýadygyny çeli hem da Saatlyk sesin gitdi. Men sen bilen gürleşemde näme diýdim, hemme dadyň getirdiýdim. Sen näme aýdýaň, men öz accountumda hemme dat awtomatda dur, şoň üçin edip bilenmok diýdim. Onda gel burada dedeli. Saatlyk. Eşitýärmi meni? Saatlyk gel burada dedeli. Häzir şu efir ýapaly ustaýdy. 10 minutdan täzeden sen bilen bile efire başlaly. Men sen şol accountyň nirde bolsa tapyp şonu hemme ýerde zelýonly sibet ýaşyl ýanar ýaly deýin häzir men şonu. Maňa 10 minut wagt ber. Eşitýärmi meni? Saatlyk gitdi. Saatlyk gitdi. Bu aýdylýan gurrunlar biziň eşden gurrunlarymyz. Indi bärde bir zat bolýa. Mehriban doňanlar saatlyk aýdýar, sen men bloga goýdyň, hemme zat şotaýdy diýe. Awtomatda durdy diýe. Şeýlemi? Bolýa. Onu siz häzir tesbirleňizi ýazyň. Men häzir sahypa girýän. Şotaýdanam şo saatlyň accountyny hiç ili owal ahyr, hiç wagt şonda näme bolmalylar. Şoňa hiç ili degmeler edip häzir şol statusa goýjak häzir saatlyň nemesini. Saatlyň şol watanym näme watanym mırdatmy şo nemesini. Häzir şu adamdan goýjak. Saatlyk sen şol accountyň bilen girýän, sugutnamalaryň görkezýän. Görkezmeseňem, ýok men wagty gelende şeýtjek, beýtjek, o zatlar meni gyzyklandyran okşatlyk. Inha şu saatlyň nemesi, accounty. Häzir göreýin men şonu. Türkmenistan watanym. Häzir. Indi şoň häzir ne? Şoň nirsinde sen nemetip bolýan, mobilden bilýän men häzir men nemeden bilenmok. Häzir göreýin. Dur. Häzir. Tesbirçiler siz tesbirleňizi ýazyň. Men häzir şu nemen saatlyň şol diýen nemesini nemeden aýyrjak saatlyň. Näme diýe? Şonu blokdan aýraýyn, saatlyk gelip şonu edibilýän bolsa, görkezibilýän bolsa şol accountundan baş üstüne geldin, etsen şonu. Erştaýdan göreýin şonu. Häzir. Saatlyk. Eşitýärmi? Eşitýärmi saatlyk? Häzir men sen şol nemäňe girýän. Onuň
şol account'una mäder hiç ili hiç wagt şoňa hiç kim iştat etmedi ýaly diýen. Türkmenistan watanım diýip duran. Ha o, şo Türkmenistanyň Şondan diýip gireýinmi duran. men? Ha? Men logotipimdir. Ha o bilýän gördüm Aa, şol. Türkmenistan Şol watanım gördüm. şo men. Ha o häzir ne? Aýyrdyň. Yo häzir ne şol Stream ýertdenim aýyrdyň. Şondan gireýär streamýardyň onda. içinde näme edip bolýan muny? Ha? Awa Nirsinden streamerdiň edýän içine gir. streamýardyň? Awa şons Nirsinden edýän streamýardyň? stream. Aýt maňa şo taýdy. Aýraýyn. Mene bir blog etdim şo ýerde nastroyka girip edilýär şo pama nastroykada. Men настройка Mene öldükden girmedim. Kamera wa, audio wa, green screen wa, mehmanlar wa. Şo mehman. Ha, ine. Bolly. Taja bol. Taja bol şatlyk. Barany şo nemeden Mene gel, dur. öz account'undan. Sesiňi pesiňi hemme zadyň eşitdir garaşýan. Öyle. Tak, garaşadyr ýekjam. Hani öz account'undan gel, aýyrdım şo diýäniňi. Başka kimler dur? Dur göreyim şo. Başka kimler dur? Ona maýda inanır. Bizde gidli saklı hiç zat yok. Türkmen Türkmenov, Alihan Uzokow, Maksat Saparmuradov dur. Käwat vatandaşlar aýdýar men döwlet blog etdi, etdi, hiç ýeriň ana şu 3 adamdan başga hiç kimiň nemesi yok. Näme diýe? Şatlyk diýilýäniň girýän efirleri hek edilýär diýe. Hani hek etsinler göreýin. Inaştaýda Türkmen ogly ol norluň hasaby ýok. Suwud edip bilmeýän diýe. Diňe öňe tügeleme döwlet men uly gyzymyň 5 gyzy bar. Tügeleme. Wah. Serge nemede kıyın boldy. Ýoldaş tapmak, ýan ýoldaş ketgitlemek gaty kıyın mesele. Şoň üçin onu ýaşyňam näçe nemesi aňryk gitse şonça kıynaşýar eken. Ýöne hiçden giç ýaşy diýen ýaly biz giç nemetdik. Şoň üçin biziň çağçyklarymyz şoň üçin ýaş men giç öýlendim. Çat geldiňmi? Awa geldim. Mene indi munyň başgaça şeýtda o erlemär. Sen şu efiri ýapyp täzeden açaýda. Şu efiri ýapaýynmy? Garmady. Şunu ýap häzir şeýerde 1 saat näçe bolupdyr diýdi. Ýapdany ondan täzeden aç. Bolýar. Bolýandyr şeýtden. Bolýar. Başdan goşdy. Namalar görkezjek diýeniň üçin edýär. Bolmasa etmeýär. Men girip täze efir başlanamdan soňam umumy gurrun etsen saatlyk. Wada. Mehmanda onlar garaşyň täzeden girýär. Türkmen ogly döwlet şol gün men konsulladym bolýar. Seňem konsulla bolmaň gaty gowy hiç ýere gitme. Häzir täzeden ýaýna girjek. Hiç ýerik aýrylmaň.